Salam, kanalıma hoş geldiniz. Bu netiyeden bir markete girip buradaki produktların, harytlaryň bahalaryny görürüz hemen birlikte. Etate yani bäri gelende yaşayış nähili yaşayış bahalary kymmat mardan şolary deňeşdirýär. Onda şança. Falan täzen. Şu an supermarketa var ya. Supermarket Kiew'in näliýär? Ay normal supermarketler. Hemmesine girip görmek yani ortaça bahalar deňirak. Belki bu ýerjemiz biraz kymmadyr amolyklar ýa-da biraz ardanra amolyklar. Bille supermarket. Hada şoňa var ya. Bahalar görmek için halka bahalaryny atdan biraz görür. Inni nämeden başladyk gör. Bulara bärde gaty ardan. Näliýtem? Suwlen deňdäre şoňa kirdaýyn. Şoň üçin bäriň halky gaty gowy ýa içmäni. Suwdan köp içýär diýipler. Inne ana komlar bärde ardan. Şu meselem 329 grivn. Grivn näl hataplar. Grivn şu 3 kartdur ya. 20 bilen 26, 70, 26 80, 3 şu araly. $1 şu an 26 80 grivn. Şondan özüň hataplayın. Ýa-da bahalary 3 ana. Bulan hemmesi grivn 549. Bu biraz ulrak bolansa 949. Bular düýn alamda 4 näçedi şu an skidka. Şuňa skidka bolýar ka 329 şu an 499dan 329 geldi. Ya 26.99. Esasy nämeleri aýdypdylar. Munýarak süýt önümleri, peýnir, gatyk, onýanlatlar menni Türkmenistanda bahara bilemok. Türkiýede bahar bilýän. Türkiýe bilen Ukraina ortaça aýdamyzda deňrak Türkiýe bilen ýöne miwe tarabyndan gaty gymmat. Ne görýän bolsaňyz bahalar şeýlere. Bärde miwe köpsi Türkden ya Afrika tarapdan gelýän üçin gaty gymmat özlerken öňrenoklar. Ýöne kartoşka başga näme? Kartoşka birim käsir, soğan olar ardan, kän gymmatlar. Türkiýe ora ardan. Bular 22 99, 22 49. Soğuklar hem şunyalar 19.90, 13.90. Okuwçylaryň köp ýýän latlarynyň biri makaron. Makaronlar şunyaly 18.90, 18.99. Bärde nä kaç tonlar var? Olar 39.99. Herkese görünüşler var da. Bular 26. Aşağı bärde tawatlar var. Bahalar şunyalar. Herkese var. 100 näselik var, 70 näselik, 60 näselik. Skidkada olanlar var. Malako.
29.99 30. Bunun yanakları var. Yumurtanın her hile var. Mesela bir stoğu şulan 5 gривен. Her hile var yanalarda. 10 sanağı 26 49 vardı 10 sanağı 20 66 kaç tane oraya ütkaya da mayonez Ben berde domuz eti meşhur sağlar. Mina ilk görmek men takiyana bakallar bakardan beydeki kalorlar var mesela domuzun kalorları ardan. Kiewda katardan ne içine diyen molin. Domuzun eti yağı hükman koşulan. Domuzun eti bolmayan kalorsa tapmak kıyınrak. Bar olsa da kımmat. Yani Türkiye ora kalorsalar ardan, etem ardan, toğum ardan. Bakalım şimdi ortaça. Köpsiyona domuzun eti var. Kola 1 litrlik kola 15.99. Tavuk bahalary. Buran nerede? Kiewda gramla satılıyor 100 gramdan. Kiewda başta Türk'te köpüde oynarlar. Mesela salata görüyen ya da tort görüyen. Tort mesela ketilen gram bakar görüyor. Mesela ardana basit gelende ardana görüyenlerin 100 gramının bakar. Şunun için Kiewda gram satılıyor. Etten bahalary. Sunkular. Derde etler kileler yazılıptır. 1 kileki 72 toğdan. 4 normal navat etler. Şaşlıklar etse koydama taýýarna. Bärt ulu market. Bärde balıklan görünüşi var. Herkecek balıkları var. Bahalary. Mesela şular 100 gramının bahası. Kiletler. Bular gramlar. 100 gramının bahası mesela 10.49. 4.79. Şimdi isteden bärden tutup ýöräbermeli. Konserv olan bahalary. Yine. Eğer içmeni gowarýan bolsaňyz ýaşaýaňyz bärde. Türkiýe gaty Türkmenistan'da bahalar näde bilemok. Ýöne Türkiýe şu wagt aýdýan Katardan. Bärde şunýaly çörek, pryanik, bulka, utap, herkese gatdyr bahalary. Bulkalar atma bahalary ardan. Mesela şu biri
7.49. Mesela şu ulluqan 9.49. Herkese çörükleri var. Kara çörük, buhanka, kara buhanka, ak buhanka. Yani şunlar. Çörükler Türkiye'ye qımmadıraq. Onu aydayım. Mesela şul 20.49. $1'dan köpler kanma. Skeytkede olanlar var mesela. Bol 14.99 gривен. Yaate tek 49. Nasıl? Buranın supermarketlerine sinyali naharlar zatları var. Eğer acıqsanız şutadan alıp bilýäňiz. Bulardan bahalar hemmesi grammy, 100 grammy. Не, то, что тут за 100 грамм, я це розумію. Mesela tuğu jep bolsaňyz, bäri ketçäňiz, näçe grammy isteýän bolsaňyz. Pizza ardan. Hiç ilk görmedim ben şu taýýardan, beýleki restoranlara wara. Bäri şey taýýlaýaňyz, içine näme isteýän bolsaňyz aýdýaňyz. Bäri de gön şeydi pişirip berýärler. Buran men iň goýran zatdan biri salatlar. Koreyski salat. Her gün baranda. Öýe barýakam alyp ketýän şundan ardan gatardan 4.90 gривен. 100 gram. Kulağına kuru yemesin yani. Çıkar koyardılar. Çıkarmadılar da video almak olanak dediler. Aynen şunnidim. Şunu yapıp olanak kadağında attım oladır. Kendi gitmedim ben böyle kayıttım. Şu başka markete var yani. Başka supermarkete var. Anladım hem Kiewda'dan bakardım da var. Şu dağıtlar vardı. Meyve. Soları. Sonra bakardım var öyle. Başka kendi adam varmadı. Ortaça. Ellerinde bir dağıtlar. Fikir olanları umut ediyen. Derden ben yaşayan yerlerini anladım. Kiewda. Eğer Ukrayna'ya gelseniz Kiewda'da alıp verseniz sim kart. Ardan, buran berde internete Katar'dan edin, Türkiye var ardan. Sebebi başta girende şu Kiewda'dan aldım ben. 150 gривен verdim da. Gitsen yerde hem supermarkete kadar tatlıya yol yapıyor. Ben supermarketten 150 gривена. Veriyor 150 min, SMS veriyor. Tamam 9 GB internet veriyor. 9 GB ne aktar filmi. Tamam. Uydu da hatta da internet olan için. Aktar filmi mesela. Buranın içinde. Türkiye'de mesela 3 GB olan yardım. 3 GB minut SMS 30 lira de 30 TL. Şu an başka supermarkete geldik. Ve hatta meyveleri bakardım seredeli. Meyveler aytışmayan qımmat. Banan 1 kilesi 27.99. Ekvadordan elanatan. Biram almaları beýlek meyvelere wara ardan. Mesela bul 7.39 Kiewda'da 6 gривенада ba. Ýetke almanan bahalary. Mesela bul 9 10. Bizim gastırılmadı o ya. 1 kilesi 106 gривен. Kiwi 34.
ananas, biri ya 1 kileti 45-90 bakın. Avokado 109. Apelsin 20-90, limon 37-99, mandarin 30-99, başka şuğunlar var, şuğunlar 14-95. Aytışmaya kartoşka kän gymmatlar ardan. Kileti 10 grivna. Nerede ütke ya? Bir yarım kileti 25-90. Kartoşka ütke berdi. Buların kartoşka soğan 24-95. Şunyalık bahalaryny öğretdim. Käsir ardan. Kıyar, katlanmak. Başka ne? Köp daha gördük. Böyle supermarkette görüp bulara. Sonyalık ortaça bakalar. Şunyalık taýyn, börek, sörekler var. Mesela ne istenmiş bu? Kartoşkalı börek 28-80 grivn. Taýyn göne kızgın suwa salyp pişirilmeli. Mesela doňuzly näçe diye 38 30. Herkile etlisi var, gögönlisi var. Yanca ikinci supermarketa giripdi. Şoňa baran sondan soň paýlaşyp ýene garol gelip bolany okdydy. Dünýä çekmedi. Yine aklımda bolsun birden şunýara video çeksek bolsam, başda supermarketa ýerinde sonra tamam gowgalar. Ýa-da bildiň çekme. Şu an Mehmet'e bir restoran vardı. Kuzata Haty'ydi. Bäzi Kiewda meşhur restorandan biri. Bahati ortaça. Kän gymmatda, kän ardan da. Köp ýerde bar. Şu aşamada mesela şu alanlarında spagetti aldım. Ortaça toğ aldım. Buram bäli meşhur soğuk borş aldım. Şu an hemmeti näçe çykdy? 97 grivn. 97 grivn, onam 26 tegsen ýa-da 20-de bölüp böldüm. Dollar bolýar-da soňra adam tapmaýan. Buram bärde restorana girende çörek pulludur. Soňra alym ýokdan başda belki bilmän köpräk alyp bilersiňiz. Bir böyle ya, näçe göreýin. Buram bulan bakaryny viza kartyny göredim. Bir böyle 1 grivn eken. 1 grivn. Borç çorbasyny batgyp görýän mena. Sistema sportun. Mana da aýdyp bolar. Kiewda hakynda. O şahar gezmäne ýaşamany.
supermarket bahalaryny gördük. Tehnologiýa bahalaryn Türkiýe göre biraz ardan. Ýöne Türkmenistana göre gymmatdyr. Türkmenistana Dubaýdan artan gelýän bolmaly. Türkmenistana göre gymmat Türkiýe göre ardan. Onda menen nafarmy ýeýin. Ardığımızın yerinden kovalan balıklı yaşan gelin, görün ardığımızda etin, yani deyin, günneki videoda görüşeceğiz. Başta